Salam gaderly ýurtdaşlar, salam mehribany ýyleşler, salam gelin gyýlar. Hem hoş geldiňiz. Bugünine biz bir gelin gyýlar bolup özara gurrun edeliň diýäs. Häzirki wagtda bizňine Türkmenistanly ähli watandaşlama dünýäli pasportlarynyň surowy geçip daşary ýurtlarda bir fergezan bolup ýörler-de. Ne ýyzyna gidip bilýärler. Şo pasportlar bilen ne de bir uzaltyp berýärler. Ol uzaltma diýilýände aslynda bolmaly däl dat. Kanun boýunça pasport uzaldyrylma diýilýän dat bir kanun bir dat. Ony täzelemeli. Daşary ýurtlaryň islenip ýurtlaryny alaňda şolaryň bir pasportlary bardyr. Bir san pasport bar. Ol iki san pasport diýilýän dat olam bir näde zat bir kanuny gawat diýilýän dat dälle. Ne şu pasportlar bardy. Şuň gurrun edeliň bizim watandaşlarymyzyň şol pasportsy sebäpli daşary ýurtlarda kösenip ýörüşi bardy. Biraz gurrun edeliň diýen. Ine meselem daşary ýurtlarda bir san pasport bolýar. Ol pasportdan hem içerki hem daşarky olar ýaly adam berlenok. Diňe bir pasport bar. Adamda bir san pasport bolmaly. Şol pasportdan her 10 ýyldan täzelenýär. Daşary ýurtlarda şeýle. Ýöne Türkmenistanyň Sowet Soýuzundan galan bir düzgün bar, bir sistemi bar. 16 ýaşaňda pasport alyp bolýardy, onuň pasport ýokdy. Onuň şahadatnama berilýärdi. Çağa doglanmatyny şahadatnama alýar, şoň bilen 16 ýaşaça ýaşaýar. Ýöne 16 ýaşandan bir pasport alýar, içerki pasport diýip bir zat. Onuň surowy ýanky her 20 ýyldan 25 ýyldan bolmaly, surat çalşylýar. 16 ýaşynda alýar, soň 25 ýaşyna bir surat goýýar, 45 ýaşyna bir surat goýýar. Her 20 ýyldan bolýar. Bir 65 ýaşyna bir surat goýýar. Sen oşoňdan soň surat goýýan sen. Ýöne sen 105 ýaşa ölseň, şoňa çyn 40 ýyllap suratsyz etmeli bolýar-da. Suraty gelmenen ok, 85 ýaşyna. Diýmek, näme üçin 85 ýaşyna surat gelmenen ok? Diýmek Türkmenistanyň watandaşlary 65 ýaşdan ýaşan ok diýmekmi? Men şonu düşünmedim. Näme üçin 85 ýaşda goýulan ok şol suratlar? Ya şol 65 ýaşdan uzak ýaşan ok, 85 ýeten ok, 105 ýaşa ýeten ok. Ýaşaýyş ýanky türkmen watandaşlaryň ýaşy ömrüniň uzaklygy 65 ýaş kesgitlenipdir-de. Men şeýlerek düşünýän. Belki ýalňyş düşünýändir. Eger ýalňyş düşünýän bolsam, siz maňa düzeltiş berersiňiz. Ýöne inni başga ýurtlarda, daşary ýurtlarda ikinji pasport diýilýän zat ýok. Zagran pasport diýilýän zat ýok. Bir san pasport bar. Oňam suratam çalşylanok, hisadam edilenok, turogam uzaldylanok. Diňe 10 ýyldan bir sefer çalşýan bolly. Ýa-da ýaş gyýdy bolsa durmuşa çyksa, barana ýarynyň familiýasyny göterse gelse, onda pasport çalşylýar. Bolly başga wagty pasport diýilýän zat çalşylanok. Ýa-da sahypalar dolsa çalşylýar. Ýöne inni Türkmenistana gelsek, gaýdyp gelsek. Näme üçindir bir san içerki pasport bar, soň daşarky pasport bar. Ol pasportlar 9-njy 10-njy ýyllarda berilip başlady, daşarky pasportlar 2009-njy ýylda berilip başlady. Ondan soň näme üçindir o wagt 10 ýyllyk berilýän bolsa, inni 5 ýyllyk etdiler. Şo näme sebäpden? 5 ýyllyk etdiler. Inni bu meseleni biz häzir 10 ýylda näme üçin 5 ýyllyk getirdiler? Şo barada da gurrun ederiz. Her kim öz pikirini aýdar häzir. Menem öz pikirimi aýdar, näme üçin 10 ýyldan 5 ýyla getirdiler? Bütün dünýä boýunça ýanky bir ýürüte bir näme bar da? Näme diýilýär oňa? Bir sposob, ýürüte bir sposob bar, ýanky 10 ýyl möhlet bar. Pasportlary. Bütün dünýä boýunça. Näme üçin ala böyle Türkmenistana 5 ýyl? Bir interesli bir geňdatlar bolup geçýär Türkmenistan içinde. Şoňa biz ýetişip bilemdik. Kellemiz aýlap şol absurdlaryň, şol bir kelle sygmajak meseleleriň sistemalaryň ýygynyň ýetip bilemdik. Kowalap. Günne bir ütkeşlik çykyp dur. Günne bir olaňam hiç birim kanuny sygmajak zatlar. Indi bar aýdaly näme üçin 5 ýyl edildi? Bu ýene de bütün jemgyýeti
bir tikenli bir elligin içinde saklamak ýaly bir zat görýän men. Şol adamlardan näçe gysyp bilse gysyp, näçe pul çıkaryp bilse çıkaryp, soğurup bilse alıp bilse, sagyp bilse şonça etmeli. Şonça da sagýarlar halky. Inni daşarıda çıkan adam okuwa diýip çykdy. Ya işsiz diýip çykdy. Ya bir başga bir migrasiýon meseleleri bilen çykdy. Şol adamyň 5 ýyldan pasporty dolsa, pasporty dolmagan kaýdyna gitmeli bolýar Türkmenistana. Yani student bolsun tapawdy ýok. Ya durmuşa çykyp baran bolsun tapawdy ýok. Şoň pasporty dolmagan sebäbi sen 5 ýylyň içinde islenip döwletiň grajdan bolup bilen ok. Barsen şu tak durmuşa çıkaýandy da şonu 5 ýylyň içinde ya bir 4 ýylyň içinde sen grajdan bolup bilen ok. Sen durmuşa çykýançaň, dokumentlerini taýýarlaýançaň, senin bir wagtlaýynça oturma izni ýene bir zat, kimlik diýdi zat diýdi, olar alýançaň. Soň dokumente ýa-ni pasporta dokumentlerini tapşyrýançaň, olar bir ýyllap teredýär. Gepin ýetgäsi eýlap ýatsaňa, beýlap ýatsaňam şu 4-5 ýylyň içinde sen şol baram ýurdun grajdanstwasyny alyp bilen ok. Ela bir. Ene kösençlik nädip döredýärler bide türkmenlere. Türkmenistanyň watandaşlaryna. Ondan soň ýygy gitmeli. Gidende nädip gidýär? Ýol kireňe, samolyotyňa bir para berýän. Barangdan soň spravkalar ýygnaýan, 10-15 spravka, her spravkada para berýän, şeýdip sanaýan oýun barmagyň ýeten ok. Barmak ýeten ok. Para bermeli ýerlere barmak ýeten ok. Ondan soň migrasiýony ýene bir zat diýip täze bir zat çykypdyr, bilemok näçe ýyl bolup duran çykanyny, ýöne pasport diýilýän zat indi migrasiýony gulluklar berýärmişin. Olam her vilayetde oturýar diýer, her häkimlikde de barmyşyn, vilayetlerde de oturýarmyşlar. Öňler pasportny stol diýip bir polisiýada bir addel bardy, bölüm bardy. Pasportny stol diýerdiler. Şol pasportny stola tapşyrmaly, bir küçükden dokument tapşyrmaly, o surat tapşyrmaly, şahadatnamaňy, biram ýene bir taşo ýerde bir dollar ýa, bir anketa dollar bol, bir san list. Şu 3 standart tapşyrylýany bilýän men. Biram eneň ataň nimetini getirmeli. Şahadatnamasyny, pasportyny getirmeli. Kopýadat ýok, dokumentleň soň originalyna mydyn alyp gaýdýan. Ýönü öňkü döwürde şolar ýaly edilýärdi. Pasportny stol. Öyle täze bir gulluk döredipdirler, migrasiýon slujba diýip gulluk diýip. Indi şonuň üstünden geçmeli. Sebäbi o ýerde iň bir puluň aýlanýan ýeri diýip düşünýän men. Şu ähli Türkmenistanyň ilatynyň pulu şo taýdan aýlanýar diýip düşünýän. Sebäbi her kime pasport gerek, her kim watan taşlap gidesi gelýär. Sebäbi şo ýerden bidar bolan millet. Şu öz watandan bidar etdiler. Türkmenleriň başarsa şu wat gaçjak, tıpjak Türkmenistan içinden. Bir küçüllabym ýollar ýapyp sakladylar. Näme bahanasy? Virus bahanasy bilen. Pandemiýa bahanasy bilen ýollar ýapdylar, sakladylar. Adamyň pasporty sro geçdi. Inni şonu uzaldýan nip ýene de pul alýarlar. Konsulluklarda şol pasporty uzaldýan nip pul alýarlar. Haky ýok onu alyp uzaltma diýilýänler etmäne. Hiç bir kanuny gabat gelmeýän dat pasportyna piçat goýup ýa-da gapdanlan bir kagadyň ýüzüne piçat basyp, "Ene sen pasportyň uzaldy" diýip. Hiç sada yaramayan, derde yaramayan kağıt. Şoňa da 500, 600, 700, 1000 dollarlap pul alýarlar. Bilemok toçny näçe alýanlaryny. Ýöne şo kağıdy mult berilmeýänini bilýän. O kağıdam nämedi? Derdiň ýere diňe tuwaletde derdiň ýere. Onam halka satýarlar. Ene şu kağıt sizin uzaldylan pasportyňyz diýip. Diňe tuwaletde ýere, muzuruk bedra ýere, başga da ýaranok. Şu konsulluk bilen şol adamyň arasyna ýarayan kağıt şol. Alyan adam var. Şo bilen konsulluğun arasında, iki adamın arasında yarayan kağıt. Onun anrikim geçenok, bunun eylağım geçenok. Bunun anrikisi de musura var ya, bunun anrikisi de musura var ya. Ine şolarlıkta 500-600 dolar oynaya. İnesi de yine de adamlar alla pul alma usulü. Onun Türkmenistan'a bar ya, onun yan kayışmayalı spravkaları yığınap başlaya. Muna bir oçırı duruya, oçırı durmacak bol pul tölüya, muna bir oçırı duruya. Al näme diýip, näme propiska adresini bürodan bir spravkalarsın, näme propiska mardararsın, häkimlikden alarsın, dom pralininden alarsın, näçe çağma onu alarsın.
Ha o neme familyan neme durmuşa çıkarmadan ol erin familyası nemesi şahatnamalary ol durmuşa çıkanның bары da şahatnama zakıstan knişka ay qara görle hat bir halta bolya ol almal spravkalar. Ona meltersin de immigrasyona berersin gorin bulamaydır qaraş diyer. O inni kayeller inni kay bararsın on yeni kaydan geldiler. Yeni kaydan bararsın vermeten diye. ha Pasportun çivi dök diye. ha gras döwge kenir pasportun ha o taýs döwüpdir bu daşky gat kagazy ba pasportun ana onu yemşirilipdir diýer bir zat bahana tapar a sen barur tavsyrmaly şo kagazy şo nira gidiýär şol sen köne pasportun yeni arhivde durýar şol arhivde durýar yeni 75 ýyllap şol döwüp bolly bolmady şo durýar şo ýerde hiç kim ulanany onu döwüp bolly bolmady ýöne aytjak bolýan atlam şu bahanalar tapýar giýje uni ýatman kellerini işledip bu näme bahana tapsam ham bundan näde pul alsam ham ha o bu taý döwüp diýsem bu taý ýemşik diýsem ha bir spravkan ýetenok bar täzesini getir ha bir aýdan gelýär sana bir aýdan barýan gon sen o spravkany bir aýlyk sen soraw içipdir täzeden alyp gelýär ana ene şeýdip adamlaryň nerwesini depelep mertebesini depelep şeýdip aýak astyna düşürýärler halky. Şeýdip aýak astyna düşürüp adam hasabyndan çykarýar edýärler. Adam bir-birini äsker menşeler ýal derejä ýetýärdi. O kordak oturana hanmyşyn, sultanmyşyn, aşapdaky işini bitirmäge baran adam onuň gulumyşyn. Näme diýsem şola dersiň diýen ýal barmagyny şeýdip bar bu spravkaň ýalňyş. Hawa feň şahatnamanda bir san harp ýalňyş gidipdir. Özleri ýalňyş etsin çydardanym. Sana da işo tay çıdığı eken bar täzelek gelýär. Ahenda kaza edip men çıdyk dälli. Meni doglanym ber şu şahatnama hiç harpnamy çıdyk dälli siz biriňiz çylandyňyz diýse ýok edip patrady ýüzüň ortanym. Get sen şu taýda ýalwarar ýal et diýerler. Sen ýalwaryp gaýrat et. O agamjan gaýrat et men sana 5 mark pul bereyim o ýyzyma gitdiňmi etme men daşy ýal ýere gitmeli. Ya meni näşe daşywyň plan owasyna gitmeli. Şo gaýrat et diýip şoňa ýalwaryp durýar edýärler. Ona öwrenipdirni. Şo çinovnikler ba, pul almaly çinovnikler öwrenipdirler. Goý edip, sizi nädip sagyp bolýar, şo halk nädip sagyp bolýar. Näme sözler tapaňda, näme sözler aýdaňda, şol adam sana pul berer ýaly bir kapysyna bir iki sancak toplusy barmasa satyp sana getirmene razy eder ýaly sözler tapmaly diýär. Ine bular şolar ýaly mahinatçy diýerler, bar maşenik. Yankılam. Inni bizim Türkmen oğlanlarına nädip ber? Yankı gelin arasında gelin gyzarama diýerler. Şu Türkiýede inni ýyzyna uğratma yankı merkezleri var. Şonda tutulup uğradylýan yankı bizim vatandaşlarymız var. Inni şolaryň günleri inni gözgyny. Näme üçin tebabi bundan ne konsulluk habar tutýar? Ne bu hökümet diýilýän halkyna eýe çykýar? Ne de olaryň bir pasportyny uzaltyp berýär. Pasportun uzaldyryp berilse şolara izin oturma izini beriljek. Dogry dämi? Olam ýok. Olam edilen o. Feýabi halka işliýe, sen şu işine barmasaň aýlyk almarsyň. O daýgam barmaly konsullukda da öňünden ýazylmaly, o oçura durmaly. Ol kim bilýän o oçuryň nowatyň haçan ýetjek belli däl. Sen şu taýda 2-3 günnäp gatnamaly. Eger şu Stambulyň aňyry başyndan bu başyna gelmeli bolsa da ýoluňa da bir 3 saat awtobusda gidersiň. Ya poýzda, ya awtobusda, ya metroda. Dogrymy? Ona şu tak baranda da sen ýydan saat 5-6-da oçur belläniň bilenem sana belli der haçan ýetjek. Giýje akşamlarına da ýatýanlar bardyr belki. Men bu Türkiýede ýaşamamdan bilemok. Oçur näle edilýän ýöni şu bir günüň içinde işiň bitmejegini men 100% bilýär. Bir konsulluk saat 2:50 işleýär. Ana. Olar adamlar mı? Adamlar işlemeler 2'den soň şeýlemi? Awa. Ana. Aýmagy bozulýar olaryň. Bürokratlar. Ben bir garnaşym gittir da pasportun uzatmaga şu waratasyndan girenden diye ağla beresim geldi diye ol adamlary diye ak krasovka vardı ayağımda diye şu yerden çıkýançam o rengi diye rengini tanamadım diýär. Doğrudur. Soňam şu bir haltaň içine doldurypdyr demen pasportlary da soň almaga baranda haltaň diye şeýle bir çilikdi diye ondan soň her kim pasportun şoň içinden
özün saylap almalı diye. Aşesinin. Hakikaten çok önemli şulardan da olur var ya konsulluk değil. Olur prosta yeni bir haram pul kazanır. Yine haram pul deyip şuna ediliyor. Yani, yani oturup pul kazanıyorlar da sen bir yere geldi, ne için geldi, bir işini bitirmese, bu konsulluk bize ne gerek? Ölenlerimiz yurt dışında kalıp oturuyor. Ne için Türkmenistan'a gönderip yollap bilmeyeler. Pasport uzoldup bilmeyeler. Ömrek birinin ayal doğunu öldü Bannisa'da. Morg'dan konsulluklar alıp kaçıp onu kimsesilen mazarına gömecek oluyorlar mı? O zaman iyisi onun sonrası onun polisliyeler mi? Yine bu konsulluk böyle işliyor. Awa. Şon ýaly waka bolly eşitdim şol men. Ama Adam Türkmenistan'da da ýygnanmasyn diýerler adam. Madarlyk adam ýygnanmasyn. Şo jaýlamana bar adam ýygnanmasyn ne diýerler. iyice hiç mi yok iyice gömecekken de ona cenaze çıkmalı değil mi? O mescitte cenaze çıkmalıdır, onu bir yumalıdır ölüğünü. Olur öyle der morgda şu yatan yerinde o alıp onu o kaçırmayla diyor. Belki de onun ağzının altında işi olsa biz onu alalım deyip kaçırandır. Her zat konsulluktan her zat beklenir. Yanında kaşınsan var ya pul çıkaracak mı deyip yüzüne elini serişip dururlar bir divana. Hidaye Türkmenistan olur, hidaye. ha o neme Türkmenistan'a yakında hali bir kullukta bir tanışım neme vardır. E, pasport, zagrani pasport almağa vardır. Önkü pasportunda çip oluyor pasportta. Sonun dövüp olmuyor deyiptir. Verilmeyesi deyiptir. Ondan sonra $250 mı $300 veriptir. O çip, dövüp çip birleşiptir. Olmasa dövülüyor. Bunlar neme o bir erkek oluyordu da böyle şeyini sakalından alıp çıpacak diye ayıtışıyalı oluyor ha. Şoma menziye bol şey. 250-300 dolar veriyor, çip bir diye. Olmasa dövülüyor. Bunlar gipnoz. Aytma. Aytma. Ondan sonra nemesi için vizesi için Moskva'ya gidecek oluyor da gidecek deyiptir. Bize gitmeyen deyip şey dedik de yani Moskva'ya gidecek işlemeye. Ben diye bizar oldum diye. Türkmenistan'da hiç saat kalmadı diye de yere diye bir taya kursan diye tozon duruyor diye bir şey diye. Bu hovanın yervetleri diye bir imiçimin diye. Pul yok diye bir yerde işledim diye 5 ay diye aylığım alıbilemek diye. Ahır sonra aylığım alsın zaten alsın. Her kimden pul toplamaya başladım diye ortaya da gidecek diye. $500 soraktır vizesi için. Onun pasportu pasportu alandan sonra vize değilse yeni bir doküment diyecek. O diyecek, bu diyecek. Vizanın vakti geçecek. Ondan sonra tezeden yine de biz doküment senin için o dokümenti doldurduk. Yine bir daha ettik. Kayıtadan $500 töle diyecek. Perişan yağdaydı. Bana can etip bana kömek etti sordu da ben ol aydıp veren vaatına ben kıyınandım. Yaman kıyınansız Türkmenistan'ın için. Özümün has yakınım 3 ay, 4 ay oldu aylık alabileceğimiz aktif. Aylık alanaklar. Menden pul soradı. Onların da kömek et bir $200 kömek et. Hiç olmazsa kvartira pulumuz olsa kalanlı komşulardan bir kartoşka, onun bir soğan şeydi alıp günümüzü görüp oturuyoruz dedi. Ve biz hemen kelle bizim bir kanun gelen prezident var ya cüce horozda akıl var yani olurda akılım yok. Cüce de horozum öz çağaların toğum koruyor. Yani bu halkını korabilene. Saman kelle buna beyni yok. Saman var sadece içinde. Başka iş zaten de. Bular şu nemede Türkiye'nin resmilerine demediyen normal Türkmenistan'ın halkına nämesen şöyle bize gerekler şutayda. Onsuz gazdan ne bittin günümüzü görüp otuyoruz. Onların bir de artık masılığı diye nämesen şöyle deyip tavsırlanýarlar. Tüya iyi çıkan oklardan. İyi çıkan oklardan ağırdan Türkmenistan'a şoňalaky nime gelen bolsa talap gelen bolsa onuň belki konsullugum şolong diýen ne diýdi. Hiç her kim öýdi iş neden ondan etmeli işler ne eder. Ya kanun yok. Kanun yok. Ondan sonra näme üstüne kıyıgırı ya pulun alıbilse alıya bana näme diýi. Günüm geçse ayım da olsun aylığını alıp oturuyor karan puldan.
Türkmenistan'ın halkı gidenden hemen Afganistan'ın Talibanlara verir cayı Ola. yerinde olur. Bir yandan Taliban'a yalvarıyor, bir topar pul veriyor, nalogun tölüyor, bana değme. Rusya yalvarıyor, bütün Türkmenistan'ın gazını, altını, gümüşünü, ne bir değerli zat olsa, kadim tarihlerini, hemmesini Rusya verip oturuyor. Yok bu meni goru dip beriyor da. Sen goru dip bu orsa Taliban'ı öydüp arkanı tutuyorsan öz halkına söyün. Öz halkından yardım iste. Öz halkını bir östür. Soldatlar da bitip oğul ölecek korkuyor. Aç baklacanın çorba et berliye. Baklacanın çorba edilir mi? O dine kızartıp yağda kovurup kızartıp iyiler. Çorba edilir mi? Men Niyaz'ın vaktinde bir köyde yaşadım. Kvartirant oldum. Şonda bir iki tane oğlan bir zatı kömekleştiydim. O zaman gelece deydi eşiğim yuvalayın deyip dur boyunu vurup koy beni özüm yuvup bereyim deydim. Ben uyum bir tal gitti. Ondan sonra yuvup ütükler ne var ütü şeyle yürü diyene çıtır edip sirke var ya şey edip diyelim bile guylun yağlı. Ah bitler edip kır yuvu diyen şey eline şey edip darmaşıp bitler geliyor mandaloşka diyemin hemen. Vay. Sonunda bu ne mi deyip sordum da ne için böyle diyeceğim. Ay gelince sen ne hemen ay diyeniydi. Nahar yenimizde naharın yüzünde deydi kurçuklar deydi. Kaynap pişen kurçuklar şon deydi. Çemçevlen şey içipler içeceğiz deydi. Bakılacağından çorba et veriyor diyor o. Solar yağdayları. O şu pavon işgarlarını var ya yaksam az oları. Vay yenisi bir çökün. Şu an bir saldatın eline avtomat verip durup Urşa gitmeli Türkmenistan'ı korumalı deyse kesevi kadı boylar yaklanıp durur beydi. Hmm. Hmm. Migrasiya ol öyle. Türkmenistan'dan şu an Türkiye hiç koy vermiyor diye biri 200 milyon pul verecek gittir. Geçibilmendir. Yolda şu imigrasiyada oturan adama yolda paspora kontrol edin. 500 bin soraktır. 200 bin var geçen gittir. Cayını satıktır. Malını satıktır. Hem de zaten satıp şey geçecek diyenler 200 bin bolmuyor deyiptir. 500 getir diyenler şu beyleki pasport onu çok karnındaşmam olam şu yerdekenden şunun yanına aytıp zehirleniptir. Şimdi Moskva geçecek oluyorlar. Ondan sonra Moskova'da 3 ay iyice o yerde geçip sonra Türkiye geçip olur mu deyip benden soradı. Ben ettim Türkiye geçenine de bir yerde elinde oturmayızın onu da yakalayıp dururlar canlıydım. Onu geç oturma. Moskova'da da yani bir yer varmışsın. Şu yere gidip giriş çıkış yapıp geldi 3 aydan sonra. O yere giriş çıkış yapmaya gelen oğlanlar izine Moskva almayan şu yerden hem savaşa uçuşa veriyen Moskva tarafından Ukrayna bile uçmalı diye. Yani oğlanlarımızı Türkmenistan oğlanların onu tuzağa çıktılar. Beh. Beh, ona men birinci de isteyen Türkmen oğlanların idine gövermen şu taydan aeroporttan gönü Ukrayna göverenlerini. Yok aeroportlar giriş çıkış yap diyen. O zaman Moskva gelen vaktinde Moskva almıyor. Almıyor ondan sonra şu yerden hem Uşak gidiyor. Şu aeroporttan mı oluyor da şunla? O yerden yabancı şubesinde kahve ondan sonra o yerden hem Uşak veriyor. Kime diyeceksen dağdını? Öz başındaki oturan saman kelle halkını korap bilene niren bir orsu bizi koruyacak mı Türkmenistan'ı? Yine de Putin, Ors bizi koruyor. Ors bizim ata babamızı öldürdü. On çıkan döküp diyorum Türkmenistan vatanımızı elimizden aldı. Hazır ne mi? Türkmenistan şu haramul için ne mi? O kapının önünde bir ayakkabı çıpık durur ha. Her kim gidecek vaktinde ayakkabı demez çıpık ayağına suyurak tuvalete gider, yine bir zada gider. Türkmenistan şunu yalan etti hazır. İstese oğlu prezident, istese haramulu prezident, istese yegenleri cırta tutuyorlar. Elinde kımmat bakal saatler bilen değişip bizim halkımıza onu emriniyeler. Yegenler şunu yalan etmiyor, bunu yalan. Ona gizli aşağıdan bedikleşmekle yeplemeli, de doğru yeplemeli. Doğru.
Türkmenistan edil kapıdaki duran rezin tapçıka yağla geçti isten gitti baylanıyor. Gatı doğru. Ştayda var ya, yankı bizim oğlanlarımız var. Gelin gıydamız var. Türk'te 7 ay mı 8 aylap oturanlar var. Şular var da aytçanız var mı? Şolun yağdayın elka. Mena havarım yok olurdan. Dört, dört, Ananız var mı? dört adam, dört adamlık bolup kalmalı komluk boluymuşsun da yabancı şubada. Şonda 18 olup otururlar diye. O zaman kravat var yerinde var yatma, yok yerinde yerde yatırlar. Bir ayda bir gecek baniye düşüp bilen aklar. Şu yere düşen ayarlığı saçı bitten doğulu. Bir ay sen saçı baniye düşmeden, e, saçını yumadan, eşini nemetmeden ne sen çıdacak? Ondan sonra bitler. O eşiklerin tezelendi. O eşikler bitmeyecek mi? Sen bir valide eşik alıp paranla hemen. Biz kurtarmayacak mı olur? Bir de yumalı. Sabun, şampun diyen zat yok diye bahaneye düşenler. Deme soğuk su diye, ısı su yok. Soğuk su içiyor. Da. Hani şu gelin gıydın arasında bu barada aytacak var mı? Ben şulardan bir sorayım. Elinizi kaldırıp bilersiniz. Eğer kim ne aydası gelse. Olmasa Söz alıp Molik'te. Avu. Haydi. Salam kızlar, salam vatandaşlar. Haydi. Oylası bellep geçtiniz ya şu pasportlar şunun iki sanı. Doğrudan bizlerde pasportlar iki sanı. Birisi içeride yürüydü, birisi dışarıda yürüydü. O zaman bizani başımızda oturgan yağı bir kanun degen haram kılılar. Ularam koşa kelle, ularam ikkide. Pasportlarımız hem ikkide. Sanı bas, aldamı yok. Hiç nemizi. Yani şunun için bir kanun gelgen prezidentini nesinde kanun kayda yok. Hullas. Yaşayış degen zat kalmadı Türkmenistanımızda. Her zat pul bilen ölçenedi. Lekin o pulunu toğmakla hiç ilacı bulmayındırdı. Halk nişe çekini bilmeydi. Nemizem dollar yine bir yerden işle bir gelle dollar gönderediler yakına. Budam 2 kuruş. Hemme zatımız 2-2'den. Ana şimdi yağday bolup duruptu. O sınav yine mesela pasportunu uzaytırmaka baradılar, tazalamaka da baradılar. Yani aytkanınız diye okuşta yürgenler 4 yıldan bir barıp demeki şart. Ne için 4 yıl? 5 yıl okuşu bolsa 7 yıl bir yerde okuş. Enstitut bolsa 7 yıl. Olsun onun içinde 2 merte barıp gelmeli boladılar. Bargandan soň emigrasiyon ýaga pul töläp pasportunu uzaytyrmaly. Pulny berseň ýa bahara bula aýtganym diýin, pulny berseň därri pasport çyka goýady. Pul bermeseň pasport çyka ölmeň durady. Hiç oçert yetmeydi o pasporta, seni pasportuna. Ne üçün dese seni pul söylemedin şunun için. Olsun neden indi emigrasyondan bir emellep 350-400 dolar töläp geredle nege aeroporta. Aeroporta gelip hem bilet alacak bolsalar bilet yok. Budan 2 hili pul. Hemme zat 2 hili. Şimdi birisinin yanına barsan 500 dolar deydi biletini, birisinin yanına barsan 1000 dolar deydi. Şunu ettirip al 500'likini alsan, öte ölmeyin kalasan, yüzüne kaytarışı mümkün bir bahana tavuk. 1000'likini alsan, ötürü verişi mümkün. Şunu ettirip adamlar çıkıp ölse çıkıp kaçacaklar Türkmenistanımızdan. Ne için dese yine hiç yemeke zat yok. Doğrudanam beni nemi karındaşımız tutulup bardı bir yerde yattı 2 aylap. Olsun yatıp ya barsa bargandan soň ayta demişler 80 dolar töle emigrasyonluğa barıp depdiler. Yaxşı depdidan bugan barıptı emigrasyonluğa barsa başlık yok. Bize bilinmez başlık geyende gel dep ýüberipdiler. Yaxşı bugan başlık
ben aytdım baruvchi bolmanglar, ne üçün barasızlar dedim. Ne üçün tölemeli dedim. Ha, o ne sebep dedim. Şunu ettirip tölemedi, barmadı olsun. Yine hiç kim yasata ölmedi ku. Halkımız özleri ürgetiverdi. Pul berişnem, netişnem. Karız kavala batıp, şunu ettirip yurtundan çıkıp kaytadılar. Yurtunu taşa. Bu enatala yine talep etmekni ürgense boladı ku. Ne için şurada Türkmenistanlı halkı şunçalı bağalarımız, Türkmenistanlı bağaları bir yılları ne atravlenya bolup öldü bir yerde. Onam kimsesi yok mazarlıkına koydular. Hani şulanın ata-enaları aytışı gerek. Ha ben balamны ziyaretine barmalım. Hani özünü görüp bilmedim. Bu ne bu sizeniki? Amana ne üçün sen yol açıp vermesen? Dep aytışı gerek ya. Şunu ziyaretine bir gelmeli ahır bula. Kanı prezident, kanı kayda kanun, kanı nerede? Şunu ne üçün düşünmeydi halkımız? Dünya zulüm ötkazmak için duruptu bula. Bizani başımızda. He, özleri gitadi, Mekke Medine'ye gitadi, yine bir yere gitadi, Germanya'ya gitip liçeni aladı. Bu haramzadalar ona samolyot tapadı. Sen de aslamağa gidiyor. He va. Ona samolyot tapadı, lekin halkını şunu küsenip durgan vaktında şulara bir samolyot tapılmıydı. Kanı şunda bu halkını oylagany, halkını düşünmeydi hiç kaçan, özlerini düşünedi, öz tukumunu düşünedi. Halkımız talep etişi gerek. Bizlere samolyot ver, bizeni ne üçün vizala ettin? Ne üçün bize şunu barıp görüp gelip bilimiz? Ahır bağalarımız şakta kaldı da. Birinciden ayçıları gerekedi, ne üçün bizeni bağalarımız orada kalışı gerek öylesi. Alıp gelmelimiz de ayçı gerekedi, talep etmeliydi bula. Hiç kim ne etmedi. Yine halkımız tap yağı induknu cücesi dağı ketkendiğin dağı da gitti. Her kim her yaka. Her kim öz bağalarını özleri kanatını teyinde östürüp bilmindiripti. Şundi ne yok, şerait yok bize yakta. Bir yerde işlep bakaman degenin bilen yaxşı bakasan bir yerde işlep pul yörersen bir emellep yönünü görerler. Lekin ullaygandan soňçularda meyir şakavat bola mı? Yok. Meyir şakavat yok bağalarımızda olsun. İni şu üçün halkımız düşünüşü gerek. Bula öz ettigine eti biripti. Bizleren barardan talep etmelimiz. Ne üçün bize paxtana ekemiz, onu koluna tapşıramız, vayege yetkende tirip buğday ekemiz, buğdayını orup ne etip, küsenip, qarızlar bolup yeneden buğdayını pılına ona berediler, buğdayını özüne. Bula etçekine etedi, neptinem satadı özlerine, gazını pılı özlerine, halk bilen işi yok, halk harap oldu. O kime barıp derdini aytmalı indi bu halk. Şunu üçün halk çıkışı gerek, gözünü açışı gerek. Bu korku degen zat gerek miydi? Ölüm bir ölüm. No'dan korkadılar? Ne üçün korkadılar? Öz neyini özün talep etkende ne üçün korku gerek? Sen çağalarını bakmak için ne üçün korkasan? O çağalarını şeraitini yaratıp ver. Anışında sen çağalarını yaxşı görgenin boladı. Doğru mu? Menin şulanı hiç bir nesine çekine yete ölmeye yatırman da. Halkımız ne için bu derece korku kaldı? Ne için? Bu özünü oyluydu bula. Halkam özünü oylaşı gerek. Bu ayak astı oldular. Halkımız dım ayak astı olup gitti. Talep etmekini bilmiydi. Doğru. İşte de Fatma üçün ne etsin? Fatma burada aytacak yani. Fetlaştı. Yaxşı boladı. Şunu bilen sözümü tamamlayayım. Rahmet söz bergeniniz üçün. Yadıma açsa son yeni aytamay. Bor. Selam kızlar, sesim geliyor mu? Geliyor gaydi. Selam vatandaş. Şurada belirli geçti doğru, hem zaten doğru aytya da şu berde bizim Türkmenleri son günler Türkiye'de hem yabancılar çıkarma oldu da baştan ücret tutup koyup durarlar. Türkmen diyen yok, Özbek diyen yok. Özem esasen şu Orta Asya'dakiler gelirleri köprak her kimi öz yurduna koyup durarlar. Yöne tutanlar yağlı koyup mayalardan bunları
nerede berde näme diýerler şo yaban şuba diýerler şo yerinde saklaýarlar da türmetek yerinde tuzlu diye inem küp yerler var hazır adım düşem yok. Şu yerde 6 aydan 7 aydan beri bizim olallar, gelirler, ayallar köpüsü şu yerde saklanjar. İverip bilen yoklar, ördem onat şertler yok, katı kıyın alyanlar. Bu arada bizim konsulan var, o zatları görüp gözüm yollar, hiç sada garamayalam, garasam gelen yok ama bular nem için böyle diyebilem yok yani halk gerek değildir de şunun içine metyendirler bular eden ne dipürerler. Sebebi berde halkımıza köp yerde sesini çıkaran yoklar. Yani doğru belirledi. Leyla ablamızam, Bahar ablamızam halkımız köp yerde özleri sesini çıkarma oturuyorlar. Şu sesini çıkarmasan şu görýäňiz halkın özlem görüp duran da ýagdaýyny köprek ses çıkarmalı berde. Biz berde köpümüz işleýäs. Giderlerim var hatta da biz yabancı olmamız için bize türmelerinde şartlar govuda ama giderlerimizden bara Türkmenistan'a iyi verirlerim bara olam nähili samolyotlar iyi verirler yük taşalyan samolyotlar iyi verirler var o näme diýmek bu bizim halkımız inde şu güne düştü mü bizlerin devletimiz gepleşsen dünya boyunca yerde diýer da gaz nefti boyunca ama bizlerin halkımız näme için bu ýagdaýda bu derecede de halkımızın hiç nämesi yok, kadrı yok. Sebebi bizim halkımız özünün doğru gep aýdaýynda öz halkımız öz kadrını özü bilen yok. Sesi çıkarmasa gününe düşýär da. Ol gitdene giderler var, gidenlerimize Niyere Lebap'ta, Lebap vilayatının Çerce şehrinde Parap yolu deyip bir yol var da şu yerde bir saklanyan lager varmış. Şu yerde lager ediptirler, ullakan. Şu barallar yani şu yerde saklayar. Indi gözünüze getirin bizim giden halkımız yurdumuza vardı. Doğru mu? Atavatanımız, ene topraklarımıza vardı. Öz yurdumuz. Indi öyle varan soğan öz yurdundayım. Yine ördeyim lagirde saklamak, karantin deyip bahan edip saklamak. Bu näme diýmeyi bu hükümet diýende çıkan içindeki. Bu derece näme böyle halkı eziyet etýärler, düşünýär ýaly der. Ördenler için onlar saklayalar. Yani baran sonra onlardan näme diýerler ne bellep geçtiler de yani Leyla ablanın özüm belledi. Bir garandaşından $80 soraptır. Bu $80 näme soradı? Näme için bunlar halktan dinle pul soraýarlar? Näme için? Bu giden bizim baylığımız var. Onlara doyan yok. Bizim gidip duran pulumuz var. Orada 2 sany kurs var. Hemme kim bilýär muny Türkmenler. 2 sany kursumuz var. Ondan doyan yok. Baran halkımız yine bu derece bu şartlar bilen saklamak bu hiç bara bunu yazat men dünyada göremiyorum, eşitemiyorum bir halkımız bu derece özünü bir aşağı koydurmalı deldir evine adrak bulsam bir seslenmeli şu giderler hem de berden giderler näme sebepten deyip näme de bular hasap soramalı indi bir hasabam soramalıdır adam diyen sen öz yurduna bardyňa näme sebepten olar öyle saklaýar böyle deport edipler eden işi dokumentsiz işläpdirler olan şu tökmedin günäsi delmi elementarını vermeli yani hiç bu problematsız bütün dünyada bu pasport diyen mesele hiçbir yerde daha Afrika'da bizimki al problema değildir de pasport almak. Şu pasport almadan bize hiç zaten verip plan da vardın aldın 2 hepteden gel ya olmasan 1 hepteden gel bu ya senin tölemelik bahası var onun bilen hem yerde hem özünün şu amatta özünün pulu var onun tölemeli. Yok bizde on yalı zat yok. Öz olmasa 5 barmak yalı halkımız var. Ne berde biz oturma izni al yasta gözünüze getirin de Ullakan devlet de yine Türkiye'de Ullakan'dır. 82 milyon halkı var. Ne 2 milyon yabancı var. Ne biz oturma izni alalım da biz yabancı olsan şun yalı yerlerde bize köp kösendime zatı yok berde. Yani dokumentasyon taraftan kimlik alanında da yani oturma izin diğerler şu yağlı çalışma izni eden vaktinde bizimki yağlı kelle ağrıklı bizimki yağlı çıkacılı dokument hiç yerde bir dünyada ben görem yok ama bizde şu zatlar var. Yani bunu halk bunu yağlı YouTube oturmalı değerinde soramalı ya şu hasap soramalı vakti geldi sen özün vatanına vardın özün yurduna özün öyüne vardın. Şu saklap duran adamlar biz ne kadar soramalı. Ne sebepte beni saklı otursan?
Näme sebepde men näme ýamalyk etdim? Sizin günäňiz boýunça men pasportsuz ýüredim. Siz bana vermedin. Verdi. Yurttaşında konsul var. Näme şu zatlar konsul berýär. Konsul şoň için işleýändir, dogrymy, ýalanmy ýa? Şu daşary halk için şu konsul aladalanmaly. Näme problemasy bolsa şolar çözmeli. Şoň için hem olar aly aladylar o ýerde. Öz wezipesini yerine ýetirip bilen ýok olar. Konsulluk değil yana vermeli pasportu. Türkmenistan'a gidip pasport almalıyan da yok. Taşerutlarda islenip yurdunda yani komandirovkada yaşap verilmeli ya bir başka bir işlerle yaşap verilmeli. Ya artık çoğulukluğunu seyrediyen 6 aydan sen pasportun doğlayan olsa gidiyen şu tay konsulluğa barayan dokumentin tavsiyen sen şu tayda öz yurdunda alem olsa şu konsulluk senin arkanda duruyor sana pasport veriyor. Sen şu yurdun vatandaşı. Onun için yurduğa gidip vermeliyen da diyor. Şu o yaşap oturan yurdunda konsulluklar var. Şolar vermeli pasportu. Öyle çarına garam şu pasportun özünde hem şu zat yazılan sizin aydan zatlarınız pasportun özünde yazılana. Hiç bunlar yani halkımız sesini çıkarmalı, oturmalı değil. Hasap geldi soramalı, vakti geldi onu soramalı. Yurduna baran sonra menem onları karantinada saklamak näme diýmek, o näme sebepten saklaýarlar anlarda, näme sebepten bu kadar zat edipdirler, öňüne taýýarlyk görüpdirler de öňünden. Onu gören var bir näme iş etseler hem şolaryň etki sıkıldırıcı işleri dünýäye aýraýa. Halk adýar şu näme iş etseler, şu öňünden şu taýýarlyk gördüler şu lageri. Şu üçini barıp biz nime var? Şu Türkmenistan içinde ne süpürücülerin spesial özünün kantoru var da näme diýerler, katıka diýerler, bu zat diýerler, şonu az ýadyma düşen ýok. Şolar hemşe şon ýaly ýerlerde hyzmat edip ýören gelin gyzlar var da köp ragam gelin gyzlar şon ýaly ýerlerde işleýär. Şu nire gitse şu jebar şu ýerden oňarýar. Şu ýerniň lagerini şu işçiler köpçen süpürýän gelin gyzlar gidip şu ýerine yurttaşyndan geljek nimeler için halkymız için lager oňarypdyrlar. İçini süpürtiripdirler. Kravat zatlar koyupdyrlar da ellepilek bir oňarypdyrlar nähili bolsam ýani hiç nähili şert ýok orada, bu şertler ýok orada. Türmeden hem beter bizim Türkmenistan'ın içinde. Isıcık ama 40 gradus, 45 gradusun içinde oturadılar olar. İssat yok orada. Diýene şunu ýalys. İşte barazı kıyıskara tutalıyım vakti burada gidip var ya. Bolya. O nedir malika malum işsat aytmadı ya neme mi ka sesi yapıp mı göreyim nedir? Boşluklar var mı ka? Yok karası yok. Aydı verin onu. Evet. Sesiniz gelen ok. Neme? Yani kardeşlerim. Gelen ok mu sesim? Ne geliyor? Vay mikrofon. Ha. Yani yankı kıyılar doğru belirlek geçtiniz hem herhalde. Aydara rahat koymadığınız adam diyen yarlı katı koymadınız. Konsul aslına, konsulsuzluğa Taýdaky Türkmen vatandaşlaryna döwletiň bir filialy. Bizim näme hökümetmi? Hökümetiň bir eli bolup durmaly. Şo biziň ýetmezmi, ýetirmeli, ýarawsyz bolmagyny uğratmaly, pasportyň wagty gelimi oňaryp bermeli. Hatda şolar bize çalışma izni, oturma izni hem oňaryp bermeli. Şolaryň borjuna girýär ekeni. Biz näetýär? Biz özümizden pul çyklar edip öz ayımızı özümüz yapacak olup öz günümüzü bilen hakiki koyunla biz koyun. Ondan kanuna da seyredemiz o. Biz şu zatlara talep edemiz o. Halk öz gününü güzeranı aylan olup diyor. Türkmenistan'ın içinde de daşınla kılaram azarını yetirmez. Yarawsızlamada uğradan oklar. Bizim şu namus Türkmene bilse namus. Tutayda özü yok ya tercik ya kazak ürk gazlamış taydı. Dine Türkmenin şu nimeden başka da Kilos mezarlığından başka da köp mezarlıkları da bizim Türkmenlerimiz yatir. Kilos mezarlığı aynı yönü Türkmenin adına geçirilir. Şu zatları namus eden o konsolosluğda işleyenler eğer gani Türkmen olsa yok bilem ok ondan bundan alan olsa eceleri onunla bilem ok. Eğer Türkmenlerin ganın damarında akyan olsa sen öz vatandaşına bir kömegi edersin, etmeli kömegi. Şimdi oram geçtik. Sonra da en atalarda da güne var.
Nem üçün öz hosarları, doğan kardeşler, şutaydaki yakınları öldü olun, sesini çıkarmadılar. Ünlü, häzir şu wagt durum gaty Türkiýede çyrçyrymly. Maden algabıl gaty gelýär. Daşda öwregen milisiýer ädimde denýär dur. Her ýerde yakalap alyp gidip oturýarlar tutup. Öň aýalgylara degen okdular, ina aýalgylaram hatda şu hasama haberlenmede de berildi. Göwreli bir aýalam alyp gitdiler. Göwreli şoňa aňyrdaky kuş kelle biziň izin berýär de şonu etdiler. Sen halkyň gorap dursaň, sen halkyň üstünden kuş uçmaz. Nerede bolsa da. Ýöne biziňki şoňa ýol berýär. Itin öldürüň, ýediň, nämeseňiz ediň, maňa şu halk gerek gelýän soň bular eline bole berilen soň edip berler şunyňy. Edýet. Akit ýerler geri gönderip merkezine, ad üstünde geri gönderip merkez, geri göndermek. İzine uğratmalı, deport etmeli, vatanına uğratmalı. Näme üçin uğratdylar? 7-8 aýdan beri ýatyrlar. 9 aý bolanlar bar. Hawa. Näme üçin? Biram aňyrda 9 aý ejesiniň öýdäler. Biz işleýän ýerimizde bir sygynny, zordan günümüzü görýäs. O taýda aç, susuz, yuğulmana şu ısılarda da 3 gedek banya girmesen bişik gelýär özüň ýigrenýär. O taýda yuğulmana uslovya yok. Tuvaletler diýsem berbat görür ýerler. Hiç hili şert yok. Sen halkyňa şu nemeler göz oýunçylyklary dözýän bolsaň, halka sen bu gözüňden bas, aňyr gözüňden hem arymyzy hökman alar. Almayan bir gayratlar oturuversin. Ýöne biz alar. Her hili ýol bilen tapar. Kuş bolup gadat bağlap uçur bolýyn. Şu halky şu ýarlyş derejede kösäp bereniň üçin sen hökman jogap berersiň. İste tribunalla, iste erimiz bile boğu öldüler. Bizim oğlanımız şu taýda kösenip ýatyr, men janym meňe 9 aý beri. Şolar doýagarna ip bilýärlermi? Indi onam geçdik. Käwat arasynda uğratýar. Gruzavoy samalyotlar bilen. Biz goýunlary gruzavoy samalyotda uğratýarlar. Elimizi aýagymyzdan güýlüp, onsoň oklasa has gowy berdi. Biz normal uçakta uçmana nidastoyny middetmi biz. Dem haywan ýa-da Türkmenin özünde var bu da. Hawa, hayvan. Ben hiç kime gerek gel. Itip kakıp. İnşaatları şoňa ne aýtmasalar. O şutaýda bir aýdyp geçeýin, Malikim, onuň sözüňiziň üstüne ýetireýin. Ine konsulluk diýilýän bizim vatandaşlarımız bilýänler bolmaly, şolaryň ýerine ýetirmeli funksiýalary bar. Olar ýa-ni konsulluk diýilende adwokat diýen zat gözeňe gelmeli. Olaryň adwokatyňyz sizin her bir türkmen vatandaşynyň, Türkmenistan vatandaşynyň adwokaty bolmaly. İstesen yarama, istesen doktorluk işin, istesen operasiya bolsun, ýa bir ýere dokument düzetmeli bolsun, çağan bolana, doglana, şu taýda doglana seni şu taýdaky yerli dokumentler alyp bermek üçin hem umumy aýdanda senin başga bir işin çykaýan ýagdaýynda şol senin arkaňda durýan adwokatlyk, ýa-ni adwokat ýaly senin arkaňda durmaly. Sen tarapyny tutmaly. Sana gollaw bermeli, sana ýol görkezmeli, sana dokument düzetip bermeli, sana spravka bermeli, sana istedik zadyň edip bermeli. Sen şu ýerde çağan doglanyda sen hiç il problemasyz çağa şahadatnama diýilen atlar bermeli. Ya şu ýerde durmuşa çyksaňam şemme zadyň şo çözüp berýär. Sen onuň üçin dokument düzetmek üçin Türkmenistana bilet alyp uçup gidip gelip görmeliler. Sen şu oturan ýurduňda konsulluk edip bermeli. Ähli işi. Ine şo adwokatlyk diýip düşünüň şoňa. Şu konsulluğu. Ne şunun üstünü ýetireýin. Doğru belli geçtiniz. Doğru. Şu hakyky şonu ýal bolmaly. Halkyna eýe bolmaly, halkynyň goraýjysy bolmaly. Şoň üçin getirip oturdukdurlar şu taýda bergi ödäkden şu jaý tutup oturan bolsaň sen o pohişik mamulna sen o jüsüni doldurýarlar.
Halk bilen hiç işi yok, alakası yok. Halk ölen yerine ölüp diyor, çüren yerine çürep diyor, gör giyici oğurlap bir cesedini caylamak. Sen kim? Sen şu cesedi ellemende de hakkın yok ona. Sen şon yalık. Öz borcun bilmeyen olsan. Bir ölü için $8.000 pul sorattırdılar. Ne yani tedelikte bir içine $4.000 sorattırdılar. Şon onun tanış tatyalar ol öz oğudaşlar ol çıkya. Öz oğudaşım olanın için oğran $2.000 edip vereyim ya. Ölüyünü satın alayan. Yine ne hil derecelere yettik. Sen oğudaş der. Sen Düşünmedim niye hil satın alyan? Nereden ne için alıp soraptırlar $2.000 Türkmenistan'a iyi vermek için mi cesedini? Türkmenistan'ı cesedini uğratmak için. 4.000 sorattırlar. Onların yok yağdayı. Onun sonra bir de tek diye oğlan bizim öz oğudaşımız eken ya. Ondan sonra $2.000 alalaşıpmışsın. Şu tayda da Suudi Sen mal bazarda utançta geçer yani. Suudi diyorlar. Suudi etseler. Yani şu da oğlum oğudaşı var onun için. Sen hayvan, mal, kellesine eşek depen, sen Türkmen vatandaş olup dursun. Hem oğudaş olmak, karnaş olmak kökman mı, şert mi? Sen vatandaşa, gani bir Türkmen sen. Ne derdeklerim Gruzavoy'da gidip aten ölü der ona deyirler şu Gruzavoy'a miner mi? Şu tayda gıyırışmalı aytmalı ne mi sen sığırak gidip barayan men Gruzavoy'da gidecek gel men normal uçak ver men Türkmenistan'ın vatandaşı biz halk şu yurdun eyyesi bizim öyümüz öğdarımız çağılamız bozarlamız şu tayda biz gövek kanımız daman yer senden sorak gitmeli mi? O ara bularım ekti bu taynam geçtik. Oları o çölün içinde kızın çölün içinde palatkalar kurup hakiki çerçevede parap yolla parak ölür sattır galana bu taksılmadıklarından palatka kurutturlar çölün içinde. Korona da mı yok şu an hiç virüs yok. 10-12 yıl 6-7 yıl ayrıçılık çeken öğünen çağrılarından onlar bir çağrılarına koşup hasrat gidermediler. Onlar ekilip çölün içine ortasına zıngır yağdı. Bulan malika malum pul Ondan şuna geldi bir usulü. Pul versen koy veriyorlar sen şavat. Hawa. Pul hoşarlan bar törese bilet pulsunu olam $1.000 çıkayan olsa 3.000-4.000 da alyanlarlar. Sebebi eşitişime göre 3-4 ay yatanlar badiyeler. Gaybe. O 2-3 günde çıkayan zaten mengdeşler. 3 hepte değil mi? Ondan epesliğini yok 3-4 ay oturanlara badiydiler. Onun son yağda kolonu epesileceğin soruyorlar. O garip halkta da on şopur neymi işlesin? Hedir Türk'tekilerde de yok şopur. İşlerimiz biledim. Doğru. Emme zat kaldı, bakası kalıp gitti. Şu vatanına hükümet yok. Yani şunu düşünün oklar. Vay vatana gidip neyem anırda, yurduna gidip neyem diye. Yurtta bir terörist otur deyip bilmeyene akılları çatan ok. Ana. Yurtta bir terörist otur. Afganistan'da Taliban'ın şertinden hem ağır yadır Türkmen'in yaşayışı. Şu teröristi ayırmalı. Olmalı Türkmenistan'a deyip bilmeli. Ana şunu. Yok, Türkmen'e bir bazıra telpeni pırçak yere orada yerinden bir silkinip galara. Şovul. Nemen ahir savar kesen doğulmalılar bir gün. Ölüngde doğulmasan ayrıçılıkta doğulmasan çölün orta arasında 45 gradusda oklansan onu doğulmasa savar kesen sen onu hiç sat onu ölü vermez isteyen yerinde. Onunla sen mahluk olayan. Adam bir azıcık
Wavaly yerinde bir taraf etmeli. Oo. Adam da devlet Melike abla, şuna mı koşup geçin? Adam devlet için bolup durdu bir yerde. Adam devlet için. Biz işlep gara hizmet etdiýäs. Bizim hizmetimiz ama o yere sowur oturuyor, atalı ol. Hmm. Xitay ne? Sen Afrika sadaka etme. Sen öz halkın açkırlıp yatyr. O uli il seni bilýär, onu ýaly edip ol göz oýawçylyk yapma. Sen Afrika sadaka Afganistana sadaka berenin bilen seni bütün dünýä tanap otyr. Sen adi sen içindäki içe götündäki gumolaň görünüp otyr. Onu beýdip on aýbynyň üstüni örtüp bilmede özüniň haja gidenin bilen, baja gidenin bilen. Ýöne halkyň nişini düşünmesi gerek var. Boljak derejesine bardyk, yetmeli noktasyna yetdik. Indi gylyjyňy serip aýaga galmaly ýerine geldi. Gatı doğru. Bir azıcık tarihte biz näle türkmen bolup durus. Şol atlar eşdiýän olyn häzir türkmenleri göz öňüne getirip bar. Yaman oturup möňürüp aglatyň gelýär. Bir azıcık türkmen ganyň akýan bolsa bir erkekler hasam namys diýen zat ine şu taýdadyr. Watanyňa eýe çykyp bilmedik ýerindedir. Namys bular başyna pırçap urup dururlar. Öz türkmenlerini özleri azdyryp videolara çekip goýup olara da bir olsan olar ýarlan sen watan söýgüsine garaşma, watana eýetçilik gözü bilenem seretmezler olur. Öz gyýylaryny goramaň deregine äkidip wejera edişipdirler. Ýöne 3-4 adam galan olsa arnamatly türkmen ýigitleri, ýaşlary, gyýylary, aýallar tapagy ýok, garrysy ýaşy hemmemize gerek şo watan. Inni gylyjymyzy gynyndan seyirip çykaryp ayaklanmaly wagtymyz geldi. Şu taýda iň soňky namatyň ýeten ýeri. Watanyňa mallara bolsaň ondan men hiç açanyp türkmen näme. Imisim gezmele milletime bilem okdy sebäbi ol utanç. Doğru. Bir ýurduňa eýe çykyp bilmediklerim türkmen ol. Wagtymyzdan wara çäklirak watandaşlar bir jemläýip etdiýän o bir sagatdan geçti. Oly çarybna men şu halkyma bir güýzlenesim gelýär. Iň agyr zat çağan ölüsini daşary ýurtda galmak. Çağama bir zat bolmasyn diýip agzyny ýymýarlar wagta çeli da. Daşary ýurtda çağam açmyka, ormyka, üşüýemka şonu gaýyk edýän. Indi bizim Türkmenistanyň içinde näçe san çağalar şu ýerde ölüsü galdy mazarda. Biriniň enesi, biriniň agasy, biriniň ogly, aýal maşgalalarda ölenler boldy. Indi iň gorkmak, iň uly gorky şu. Çağan üçin, çağanyň gorkym. Prezident şu bir kanun saman kelde sen çağanyň ýapynmy? Ayağa kalmalı indi. Bundan beter näme gelsin başımıza? İn ağır zat çağan cenazasyny alybilen çağan diri gitti, ýöne öldü diýip eşitdiňmi? Şoň ölsem gelmedi öýüme. İn gorkunçly zat şu. Bizim Türkmenistanyň halky bundan başga näme gorkjak? Gorkmaly däl. Hakyny talap etmeli. Watanymyzy gazanmaly. Bize şu iki kelleli bu saman kelleden hiç hayır yok. Bizde tapan tupanı orta yedirip otur, o yandan Afganistan'a geçirip otur, Afrika gidiyor, sadaka veriyor, öz halka aç. En korkunçlu zat bizim başımızda şu an gelip dur. Şimdi bizim ayağa kalma vaktimiz. Ayırmalı başımızdakini. Təze Türkmenistan'ı kurmalı. Ölsek ölmeli çağımız öldü. Mesela bir şördeki ölüm çağılır, bizim hem çağımız. Yaşacık çağcıklarımız öldü. Biz ne için korku oturmalı, öldüğümüz için. Biz çağalarımız için kazanmalı vatanı. Çağalarımız için təze Türkmenistan'ı kurmalı. Ayağa kalmalı vakti geldi. Türkmen vatanını terk etmez, savaşar diyeler de Türkiye'de şey dikeplerini ben utanıyorum.
Ne için diye siz de vatanınıza ne için eğilip bileniz ak, beydip bileniz ak, hakkınızı talep edip bileniz ak diyende ne mi diyelim biz? Türkmenistan'ın halkı korkuyor gepler nak diyelim mi? Inni korkma vakti değil, ayağa kalma vakti. Uruşmalı, ölsek öleli. Yani çağlarımız hezil et yaşasın. Biz çağlarımız için yaşayız. Doğru. Doğru. Tebe sen yankın üstüne koşayın. Oğlum doğru ayttın, kat doğru ayttın. Senin çağın ölür de, taşırırdı, qalar da. Senin onun son yaşadığın ne, yaşamadığın ne? Sen yartı adam olyan. Son men umum aydiyanna şu at son yalık olsa men onun ölürsünler, men görüşürüm. Men ona çenni deyip aydıp görüşüp ondan öldürürsinler. Men çağam ölü, men yarım adam men. Ya men deyir ya ölüp belli değil. Şoň üçin çağam ölünden bana yaşayış yok. Yok yaşayış. Men görüşürüm. Ölünçe görüşürüm. Men olsam. Yine halk hayran alaymalı. Dımp otuyorlar. Onu ne mi? Vatandaşı kazanmak için Uruş'a gitmeli olsa Uruş'a gidecek. Ya çağlarım için ne etmeli olsa edecek. Ölsem öleyim ben vatanım için ölecek. Bir namusunu defelenin oluyor. Vatanın kazanıp bilmeni şeydip süpük olup gezmek en ulu namus. Ölsem ölecek. Vatanını kazanıvereyim. Yeter ki benim arkamda bir rahat kalsın. Ecem vatan için öldü diyseler. Halkıma da şunu maslahat veriyorum. Vatanımız için savaşalım. Yok ölecek ama bir ikisini iman ölmez. Olam doğru. Katı doğru. Ya armaz şu tayet bu konuda çenli geldi. Yanıma da alıp gideriz. Bir kısansından Berdi Muhammed'i falan tohumu. Man kekirdeğine yapışar. Men barayın şu Türkmen için namus etme. Ola namustan sonku doğulan olayım. Şu çoğuna yalakalı edip görünlüğüne memmesinin cezasını hükman vermeli. Öyle. Şu ses çıkarmadık en atalarım ceza çekilmeli. Sağalan görübilmedin, pullarını iydin, yuttun. O ölüsüne eye çıkıbilmeyen olsan senden eni ata olur mu? Ay ya o doğru aytýaňyz Malika Mal 100%. Ne deprem yetip gel yani İstanbul'da deprem diye. Şunu bir eşitiyat olaram eşitiyenlere. En atalar hiç otuyorlar arkayın. Ay Allah orada Huday korusun. Korar bizi Huday. Ana kilos mezarlıkının akılarım koraptır Allah ertiptikti şotayık. Doğru. Doğru katı doğru aytýaňyz. Hükümet diyen hükümet olana mut uçak koymar şu an. Sonra olanlar köşeni oturmarlar. Yo. Allah'dan koranganını koruydu. Sen öyle duramasan Allah seni ne korusun. Allah. Halk gözünü açsın. Artık yeter. Bu açacak. Allah bizi koruyan olsa biz şu tayık gelmezdik. Türkiye gelmezdik. Biz şu tayda yurdumuzda. Halk ne onun için Yurdumuzda iyisem olurdu, güycem olurdu. Allah şu tayda veren rızkını ağırdı da görüyor bizi. O Allah din ve de kurumu da çekide çalacak olmasınlar. Doğru. Polyanna gelin köp sağ olsun aydiyan hemmeňe her biriňize. Gelip bawa, goşulanyňyz üçin sağ bolun, Taňry ýarkasyn. Vatandaşlarymyzdan siz dinleyeceklerin her biri sizin aydan sözleriňiziň üstünde gaýtalap belki dinlerler, kulak asarlar, zamanı geldi diýip doğru düşünürler. Görüşmän wagty geldi diýip doğru düşünürler diýip menem tamam edýän. Biz hem umid ediyoruz. O hoşlaşalyň. Sağ olun. Var ya sağ olun. Sağ olun.